Yerli çiğma serişlerinin esasında magni oksidini ve yukarı temperatura duruklu magneziya önümlerini almanın almi esaslarını işlep düzmek atlı temanın şeklerini magni oksidinden yukarı temperatura duruklu magneziya briketlerini almanın usulleri selcerli. Dörlü temperaturlarda kazarılan magni oksidinin yitkisini mineral ve kimik düzümlerini selcermek boyunca barlığı xana sinirler geçerli. Biyoteknologiýanyň usullary arkaly toprokları arasalamak hemde barlygyny we tejribe önümçilik finerlerini geçirmek atly temanyň şäklerini ýürüte bölünip bolan uglevodorod okislendiriji mikroorganizmlaryň antagonistik işçiligi barlany. Fine üçin patogen, nevitdar gadyjy mikroorganizm hükmünde saýlanmalan ştammanyň neviti ýok edici häsiýeti ýüze çykarly. Yerli dermanyk ösümliklerden biologik işçiň maddalary bölüp almagyň usullaryny işläp düzmek atly temanyň şäklerini bu ýonyň önümçilik galynysyndan selüloza alnanyna emele gelýän galynynyň düzümine aromatik aldegidiň bardygy alyklanly. Ony bölüp almagyň usuly öwrenli. Ala pakar dermanyk ösümliginiň ýagy we gury ekstrakty alny. Endemik dermanyk ösümlik bolan sitwar görnüşli ýogşanyň ekstraksiyasy geçirli. Adaty sarygulun, soğuk we gury ekstraktynyň alnyş tehnologiýasy işlenli. Ýanyk ösümliginden ýüýte görnüşli derman feristesini almagyň tehnologiýasy işlenip düzüldi. Alternatif energiýa çeşmelerini utgoşdurup ikilenç terişdeleri peýdalanmagyň tehnologiýasyny işläp düzmek atly temanyň şäklerini temperatura bilen baglanşykly ölçegleri geçirmek üçin termoparalary ýasamak boýunça işler alınıp barly. Soapstok önümçilik galanysynyň üstüne ýağ fraksiýalarynyň önümçilik galynlary suw hemde beýlekler goşulyp ýürüti enjamda gaýtadan işlenip önümçiligiň köp ugurlaryna peýdalanylýan çalgy sowadyjy sukluk alny. Toprağın agrokimiki düzümlüğün esasında sany tematiki kartalar işläp düzmek atly temanyň şäklerini bolsa emeli hemralardan alınan maglumatlar desapdan gaýtadan işlenip seljerme işler geçirliýär. Ösümlikleriň we topraklaryň indeksleriniň statistiki hasaplamalary geçirli. Toprağın agrokimiki ýagdaýy bilen ösümlik indekslerinden alınan maglumatlaryň ara baglanşylygyny kesitlemek işler geçirli. Tematiki kartalar taýýarlany we olar web görnüşine geçerli. Alma balyk işläriniň we tejribe synaglarynyň netijesinde işlenip düzülen tehnologiýalaryň, kadalaşdyrjy resminamalaryň we kompýuter programmalarynyň 24 sanysy önümçige ornaşdyrly. Ýordamynyň almy jemgyýetçileriniň wekilleri alym ulgamany ösdürmekde alınıp barýan işlere möhüm ähmiýet berýän gahrman arkadamda hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.